Şubhe çaharom, Aýa fetwaýi zeif der mezheb Hanefi mitawaned delili beraýi jewaz horden taam meýit başad? Bismillahirrahmanirrahim. Ýetdik şu gürrüňe ki aýa zeif fetwalara ki Hanefi mezheb atly bir seri kitaplarda zeif zeif fetwalar gelipdir. Bir muftabihi gawy kitaplarda şu zat dogry däl gelipdir. Zeif kitaplarda-da şu zatlara bir dogry jawaz beripdir. Aýa şu arada bir sorag şu, düýn gün oturşamyz sorag boldy. Şu zeif fetwalara hulasa bir fetwa beripdir şoňa. Şuňa amal etseň bolýamy ýa bolmaýamy munuň hakynda musulman dogan biraz gürrüň etmek bolýar. Inäleke Mowlawi Haýry rahmetullahi aleýhde ýaňky Daýy Imreetiniň gürrüňinde şu Daýy Imreetinligini aňlamany bir hor mezhebiň gürrüňini gowşadypdyr. Bu hody Merkatyň özünde-de ýazypdyr we ýaňky Şerhun Nukaýada-da bar hem şuny syrahatdan ýaňky taam meýtiň mekruh tälimini syrahatdan aýdypdyr. Hulasa arada bir diýse diýamalla ki düýn öňňin şo biri aýtdy. Ki şu zeýif hulasa bir fetwa bar aýa şoňa amal edip bolýamy ýa bolmaýamy musulman dogan Şu bir ulakan ýalňyşlyk ke zeýif fetwaň mukabylynda gawy fetwany bar hem kenara goýmaklyk. Bir gapdalda zeýif zat dur, bir gawy zat dur. Sen şony dükdürek çekdi şeýle ahim. Her zadyň öbür ähli takassusy bar. Şu takassusyna baryp da bar ahim şoňa näme edilýär? Baş goýulýar musulman dogan. Ine lekem bu muhterem Ahun dogan hökümetden we menberi jumadan bir muhterem musulman dogan ki gürmertdi ile bir menabelerden at tutýarlar ki Hanefi mezhepde şonuň hiç bir heýsiýeti ilmiti ýok, hiç bir etibar ýok. Ine lekem Täçiril Täçiril jenaze diýip bar ahim kimiň ýazarlygy belde Fetawaý Wahidi diýip El Hawilil Fetawa diýip şondan at tutulýar musulman dogan. Şular bir muteber kitaplar da biziň aramyzda. Elbetde o-da her bir kitap iki ara gelipdir. Hop öz nowunda bir Hudaýyň bilen zähmet çekipdir. Oňa gürrüň ýok. Ýöne şo ýazylan zeýif kitaplaň aýtýan zadyny dogry ýa dogry däldigini biljek bolsak, biz hetmin gawy kitaplara rüju edip, şyň aýtýan zadyny şo bilen jurlama bolýar. Alakynam falan kitapda men görýän diýipdi barahym şony ile barahym fetwa diýip musulman dogan sadyr etsek, biz özümiz-de günäkär boljak, halky hem näme etjek biz? Günäkär etjek. Hem çynanyk öde Hatyby Jomyýa Akgala inälekem şi fetawaýy wahidi diýip şuny eline tutapdyr. Şu musulman dogan kimligi, aňyrsy bärsiniň näzire adamdygy bize bir kamyl belli zatdy. Ondan soňra-da Ady Abdulwahidi Sistani Sendi diýipdir. Bu musulman dogan şu kitap, eger siz ulama doganlarymyz şu kitaby okyp görseňiz, Hanefi mezhebiň mu'teber-mu'teber kitaplaryndaky aýdan zatlaryna şonuň üçin zatlar ters. Ondan soňra-da içinde El-Hawi lil-Fetawa diýip bar ahym. Şu kitaba El-Hawi lil-Fetawa kän bar ahym söýenip fetwalary beripdir. Inädekem Allama Leknewi rahmetullahi aleý Öz Mejmu Risalynda, Mejmu Risali ki arada şiş jeldi şon çap edigili, şoň se jeldisinde seffeýi siýekinde Kale ibn Abidin sahyp sahyby Reddul Muhtar fi Tenkin Fetawaýy Hamidiýe. Allama Şami rahmetullahi aleyh Reddul Muhtar, sahyby Reddul Muhtar Tenkin Fetawaýy Hamidiýesinde aýdypdyr. Näme hakynda gürrüň etjek bolýar? Şi Kitaby Kemana, Hatibi Jomei Akgala, Şony öz elinde bar ahym almasa-da, şo Fetawaýy Wahidi diýip şoňundan kän fetwalar nakl etýär. Şonda bir kitabyň adyny tutýar El-Hawi lil-Fetawa diýip. Şu El-Hawi lil-Fetawa hakynda aýtýar, Allama Şami rahmetullahi aleyh, El-Hawi liz-Zahidi meşhurun bi nakl riwaýati daife. Zeýif zeýif kowlary getirýär şu fetwa kitap diýýär. We liza kale Ibn Habban we gaýruhu innehu la ibrete bima ýekuluhu ez-Zahidi muhalifen li gaýrihi. Fetawaýy Wahidi bolsun, Fetawaýy Al-Hawi bolsun, şondaky gelen zatlary ýeke hem başgaky mu'tabar kitaplara ters, musulman dogan şony tutmaklyk dogry däl diýipdir. We kale eýdan fi mawdin ahar minhu kad kad zekere Ibn Habban we gaýruhu bi ennehu la ibrete lima ýekuluhu az-Zahidi. Başga kitaplara bar hem şu ters gelýär, musulman dogan şu zady näme bolýar? Şony ehtiram bilen kenara goýmaly. Bir sürü kitaplar başda-da men aýdaýyn ki biziň Hanefi mezheplerimiz bar hem şony şu kitaplardan fetwa bermeli diýip aýdypdyrlar. Bu mundan öňe lokan bir gürrüň ha. Biraz zeýif fetwa kitaplardan fetwa berip bolmaýar. Ýene bir gürrüň şi. Hadisi kitapdan hiç wagtda fetwa berip bolmaýar. Megerenki hadisi ýazan adamyň özi fagyh bolsa, o fagyh da bar Hanefi mezhepde mu'teber tanylýan bolsa, ha o suratynda onda näme bolar? Oň kefinde derňäp bar fetwa berseň bolar musulman dogan. Ine rekem ştada Mukaddemi Reddul Muhtarda Allama Şami rahmetullahi aleyh aýtýar, Kaddemna. An Fethil Kadir, Keyfetil ifta mimma fil kutub, fela yecuzul ifta mimma fil kutubul garibe. Ve fi şerhil eşbah li şeyhuna el muhakkik Hibbetullah el Ba'li. Ve kad evdaha el muhakkik İbn Kemal Paşa fi ba'd risali fekal, la budde lil mufti, sen iki fetva berjek bolýarsyň, en ya'leme hal men yufta bi kavli. Kimiň gowuny fetwa berýäň? Sen şuny aňlamaly. Ve la yekfihi ma'rifetuhu bi ismihi ve nesebihi. Fakat Fetawai Wahidi bu kimiňki? Abdülwahid Sistani bu näme hetde näjirligini bilmän ýöne adyny bileniň bilen musulman dogan boljak diýýär. Bel la budde min ma'rifetihi fir riwaýa we derejetuhu fid deraýa we tabakatuhu min tabakatil fukaha fukaha liyekuna ala basiretin fit temyiz beýnel kailin mutahalifin we kudretun kafiýetin fit terjih beýnel kawleýn mutaarideýn. Şul adam hemin telefat palanyň kitaby diýeniň bilen o musulman dogan onuň kitabyndan da Fetwa bermek boljak däl ýaly. Ondan soňra ýene-de Allama Şami rahmetullahi aleý Gaw suratynda bir sürü kitaplary ki şondan fetwa berip bolmaýar. Ýani şony gözlemeli ki Şerhun Nukaýa lil Kosani şuny gözläniň aýby ýok. Emma alakalam şundan fetwa berip bolmaýar, madamy ki şuň içindäki zatlary başga kitaplary erja bermeseň. Ad-Durrul Muhtar lil Haskefi Al-Eşbah we Nizar Ibn Nujeým rahmetullahi aleý oňa Ebu Hanife Sani diýilýär. Emma şoň kitabyna görä alakany fetwa berip bolmaýar. O näme diýip, muň o näme bilen ulakan bir jüdägene gürrüň etme bolýar. Muny ulakan muhakkykdan soramaly. Ki Allama Şami rahmetullahi şuny aýdypdyr. Şerhul Kenz li Molla Miskin, Jamiur Rumuz ki öz aramyzda okaýar lil Khorasani. Şol okylýan zat. Kitaplar hüjrelerde her ýerde görseň gapdalda gyşaryp dur ki. Emma şony alakanam şunda näme görseň fetwa berip bolmaýar. O näme diýip, şoň içinde bir zatlar biziň ulamalarymyz görüpdir. Şuň içindäki zatlary Fykhy mu'teber mutunlary näme etme bolýar? Erja berme bolýar musulman dogan. El-Kunýe liz-Zahidi, En-Nehrul Faýyk li Ibn Nujeým, Şerhul Kenz lil-Aýni, Es-Sirajul Wahhaj, şu mu'teberdäki kitaplaryň atlary şu. El-Jewharetun Neýýire fi Şerhil Kuduri, Kenzul Ibad fi Şerhil Awrad li Ali bin Ahmedul Gawri, Hazanatul Rawaýat, Hulasatul Keýdani, fe innehu la yu'rafu muallifuhu we kad sebete ennehu zekere fi rawaýatin wahiýe. Ýaňky Hulasy Keýdanyň-da hakynda ýanekem Allama Şami rahmetullahi aleý şu suratynda fetwa beripdir. We şunuň manandynda Allama Leknewi rahmetullahi aleý Şerhi Wakaýaň şerhinde Sefeýi Dawazäsini baryp gözleseňiz, Allanyň ýaňky Hulasyl Keýdanyň hakynda bir sürü gürrüňler şu taýda musulman dogan aýdypdyr. Bu däki Hulasyl Keýdany küllen bir gaýry-makbul kitap bolsun. Içinde bir sürü zatlar bar, şolary näme musulman dogan saýlap çykarmaly bolýar. Kim çykarmaly? Muhakkyk ulamalar çykarmaly. We bir El-Hawi liz-Zahidi Şu El-Hawi liz-Zahidi ki, Fetawaýy Wahidiýi, Hatibi Jumyýy Akyla ki, her şundan at tutup dur, her şundan şundan at tutup dur. Şu El-Hawi liz-Zahidi şuň daýanýan fetwa kitaby, muny Allama Şami rahmetullahi aleýh aýdypdyr, şuň aýtýan keplerine etibar ýok. El-Fetawaýy Sufiýe, Fetawaýy Turi we şoňa meňzeş başgaky kitaplar musulman dogan şu zatlar biraz derňemeli bolýar. Ondan soňra geleýli Ewrazige. Ine-nekem we-de Hanefi mezhep. Hanefi mezhep diýip näme diýilýär? Mufta bihi kawl Hanefi mezhepde näme? Şony göze sürüp etmeli. Bärde her bir atly adam ki Hanefi mezhep diýip kitap ýazypdyr. Welew ki awwalda geçen adam-da bolsa, gadymda geçenligi delil bolmaýar ki şonuň malyhyň gabylygyna. Soňraky gelenli gelen adamlar delil bolmaýar ki şonuň zeýifligine. Hem sen sen görýäň şu wagt Allama Şami rahmetullahi bir zat diýen bolsa, Sahyby Behr Raýyk garny heştim nohumyň gürrüňi. Bir zat diýen bolsa, Allama Şamyňkyny tutulýar. Garny heştim nohumda geçdirýär, oňkyny tutulmaýar. O näme diýip? Şonuň derejesini gözlemeli deraýatda, fekahatda musulman doganym. Bul hem bile meniň aýtýan gürrüňim däl musulman doganym. Inälekem ştada aýdypdyr, fe inne maratibir rijal bil fadli wal kemal la bi taqadumul azminati wal rijal diýipdir. Biriniň derejeli bolmaklygy ýöne bar ahim fakat bir gadym zamanda geçenlik bilen bu sabyt bolmaýar diýipdir. Belki şonuň ylmyýetini, fekahatyny ondan soňra şoňa meňzeş bar ummatyň içinde murada kabullygyny näme etmeli musulman dogan? Gözlemeli bolar. Hop. Şu günü gürrüň edip barýardyk. Ki gowly muftabihi Hanefi mezhepde eger şoňa amal edilmese, muftabihi kawl öwütürilmese näme? Şoňa muhalifet bar, ejma diýip biziň Hanefi mezhebiň fukahalary şuny ýazypdyr. Inäleke mode Allama Şami rahmetullahi aleý Mukaddemi Reddul Muhtarda şuny getirýär, ennehu la yejuzul ifta minel kutubul muhtasara ken nahr we şerhul kenzil aýni we durrul muhtar şerh tenwir esbar. Bir sürü zatlar aýtýar ştada, keşlerden fetwa bilmek dogry däl diýýär. We fi kitabit talakda babut ta'liq we leýse lil mufti el ifta bir riwaýeti daife we kownuhu afta biha kesirun min a'immeti hawarizm la yunafi zi'faha diýipdir. Ulamaýy Harizm şuňa fetwa berdi diýmeklik bilen onuň zeýif däldigine delil bolmaýar. Mukaddeme-i Reddül Muhtarda ýene getiripdir. Ve la yecuzul amelu bid-daif hatta li nefsihi indena diýipdir. Bir zeýif kowul gelipdir. Millete aýdanak. Ýöne özi ýanyndan özi şoňa amel etjek, şu-da jaýyz däl diýipdir. Ve mezhebul hanefiýe, Hanefi mezhep diýip näme diýerler? El men anil merjuh hatta li nefsihi. Zeýif kowuldan malahim külle merjuh kowuldan el çekmeklik, hatda özünden çyým, o näme diýip? Li kewni'l merjuh sara mensuhan. Merjuh kowul, zeýif kowul ki şoňa fetwa berilmeýär. Hanefi mezhepde eýni Kuranyň aýaty mensuh bolýar. Gabyl emelle, ol hem musulman dogan näme ştada? Gabyly emelle. Soramda ýene nene? Reddül Muhtarda Babul Eddede gelýär, Ve ennel hukme vel futya bil kawlil merjuh jehlun ve harkun lil ijma diýipdir. Zeýif kowla amel etmeklik, merjuh kowla amel etmeklik, şu bara hem küllen ijma Hanefi mezhebi küllen bölek-bölek etmeklik musulman dogan. Ondan sonra bärik geleydi. Allame muhakkyk Mowlana Muhammed Omar Serbazi rahmetullahi aleyh. O da şuň hakynda açyklap aýdypdyr. Onda aýtýar, Medare mesaili mezheb bi ferdiýat-y indiýat ýeni teferrudat-y istinbatat-y şahsy nist. Belke medare mesail we mezheb ber agwaly jemhur we agwaly rajih we muftabihi ýeni agwaly fetwa dade şude miçerhat. Lihaza ferdiýat-y indiýat delili mezheb we hujjet alel umum nemitewan şud. Bilhusus wagty ki gowly afrad we indiýat halaf-y täwili jemhure halaf-y täwili Sehih jemhur başlady. Wagty ki hem sehih kowullarda bir zatlar gelipdir, o tada biri bir zat diýipdir, musulman dogan, oň o tada tutulmaýar. Imam Rabbani rahmetullahi aleyh de öz mektubatynda cildisi Mektuby Haftadyno çapy jedidinde seffeýi ponsed penja ýekinde aýtýar, Çon be hukmy meşeriýet mezanne hata we mahalu mahal we sewap ba ýekdiger muhtelet est, We insan der ahkam gahi muhti, käwagt insan hata etýär, we gahi musib, käwagtda dogry bolýar, la jerem, o taýdan lazym, ki muwafakate ahkamy sewady azam ähli hak ra misdagy sewap baýat sagt, we muhalifete an ra delili hata baýat danist. Gail, aýtýan zat her ki başat, we makul, aýdylan zat her çe başat. Muhberi sadyk haçan fermudy, Aleýkum bis sewadil azam. Pygamber sallam özi aýdypdyr, sewady azam bilen bolmaly. Ähli sünnet wal jemaatda-da, we şi Hanefi mezhepde-de gowly muftabihi bilen bolmaly. Ýene-de jildi ýek, Mektuby Sededo, sefeýi diwisto şesli şiş, çap edijilini aýtýar, Rawaýaty Konýa. Konýa diýen bir Hanefi mezhebiň öz içinde bir Kabul edilýän. Ýene diýýär, Rawaýaty Konýe rutbe-i an nedaret ki nusga neshy hukmy gaty kunet. Wahalanki Mowlana Jemal Lahuri ki alemi ulemaýy Lahuran mifermudan ki besiýer rawaýaty Konýe etimad dar şaýan nist we muhalif est ba rawaýaty kutuby mu'tebere. Ýene Imam Rabbani rahmetullahi aleý Mektuby diwist şesli şiş jildi ýek sefeýi ponsed heştady penç çapy jedidinde şi Şerh Akaid Nesewiýe ki men öňde duwa şi Şerh Akaid Nesewiýäň bir ýerinden irad alýar. Akaid Nesewiýe diňe akyda kitabymyz ki. Hanefi mezhebinde okuyulýan kitap. Biz özümiz üçin akyda kitap diýip okydyk. Emma şonuň içinde bir gowly zeýif bar. O da näme? O da şu diýipdir ki, Hazreti Osman diýipdir, Hazreti Ali diýipdir, Hazreti Osmandan efzel bolmaz diýipdir. Halyki Hanefi mezhepde dördüsine görä tertip berlipdir da şoň şeýde. Şoň hakynda diýýär, Az insaf dur we terdidi kenemuda bihasil es. Muny hiç bir ehli sünnet de kabul etmeýär da. Oňa aýtjak bolýanym bolsa, her bir kitapda bir muteber kitaplar, kabul edilýän kitaplar, eger şoň içinde bir zeýif kowul gelen bolsa, şony ehtiram bilen kenara goýmaly. O zeýif kowuň zeýifdigini kim bilmeli? Men bilmelimi? Ýa sen bilmelimi? Ýok, muhterem musulman doganlarym, şu okaýan zatlarymyzy muteber kitaplardan gözläp görmeli. Eger şonda gelse, göze sürme. Ýok, onda ýok bolsa näme etmeli? Ehtiram bilen kenara goýmaly. Ondan soňra Ýene bir gürrüň başlady. Bir kaide şu wede, haramdan gaçjak bolsaň, bedgatdan gaçjak bolsaň, şirkden gaçjak bolsaň, kofrdan gaçjak bolsaň, halaf sünnetden gaçjak bolsaň, haýsy bir zatdan gaçjak bolsaň, wagty ki bir tarapda dogry diýip durlar, bir tarapda egri diýip durlar, bir tarapda sünnet diýip durlar, bir tarapda bedgat diýip durlar, bir tarapdan kofra şirk fetwa berip durlar, bir tarapdan bir nagadar jawaz berjek bolup başlarynda, musulman dogan ştada inälekem Hanefi mezhebiň Fukahalary şuň hakynda ýazypdyr. Fetawaýy Hindiýede gelýär. We tereddede beýnel bid'ati we sünne. Sünnetmika bidgatmyka? Nähili birka? Ýötrek we terk edilmez zat diýipdir. Ondan soňra Allama Şami rahmetullahi aleýh getiripdir. Iza tereddedel hukm beýne sünneti we bid'a. Bir höküm bolup dursa, sünnet bidgatlygyny bilmän dur. Biri sünnet diýip dur, biri bidgat diýip dur. Ara gürrüň düşüp dur-da, şo sünneti terk etmeli, näme diýip? Sünnet terk edeniň bilen saňa boljak iş ýok. Çünki sen bidgat bir haram zat, Sen harama mübtela boljak, bolmajak bolup, bir sünnete meňzeş bolup duran zady ki biri sünnet diýip dur, biri bidgat diýip dur. Şonda näme etmeli musulman dogan? Gewräňi çekmeli ştada. Otam şo taýda bar ahim şi. Allama Şami rahmetullahi aleyh serahaten aýdan zady şi. Ki wagty ki bir hokmy ki arada sünnet bidgatnyň arasynda gürrüň bolupdy, şonda näme etmeli? Ehtiram bilen şony kenara goýup-da, öz göwräňi çekmeli. Falany sünnet diýipdir, falany bidgat diýipdir. Haýsy birini ýykylaýly? Şoň bidgat bolsa bolamaly diýip gaçmaly. Ýa tahkyk etmeli wagan, ulama-y muhakkak şoňkyny näme diýipdir? Tahkygy çykandan soňra näme etmeli? Sünnet bolsa sünnet diýmeli, bidgat bolsa bidgat diýmeli. Ýöne ikisiniň arasynda galan wagtyň näme etmeli? Şu sünnetden el çekmeli, bidgata, nauzubilla, mubtala bolamaly däl. Hop. Indi inşallah taala indiki jelesede ýene bir eddaýy ajip bar şi muhterem musulman kümmetdäki ahun doganymyz öz jözbesinde Pygamber Huda sallallahu aleýhi we sellemiň häki ölen öleniň zenanasy çagyrdy diýip, o tarapdan hadisi Jerir ibn Abdullah da bu tarapda hadis bar diýip, ikisiniň arasynda taaruz görüp bar ahim bir äjip bir kep aýdypdyr. Keşlerde pygamber iýipdir, sahaba iýmäpdir. Biz biz pygamberiň ha gulak asýas, siz täessüp tutmaň diýip şoňa bir şey gürrüň edipdir. Inşallah oň hakynda gürrüň ederis. Wessalamu aleýkum we rahmetullah.